Salam mehriban dinanlar we gelin gyzlar, Moda Fasonlar kanalymyza hemmeňiz hoş geldiňiz. Bugünkü videomyzda size türkmen toýlarymyz barada, türkmeniň däpli surlary barada gurrun bermekçi. Üç birlikde tomuş edelim. Türkmen toýlary ähli döwürlerde özüniň şowkuny we dagaraty bilen tapalypdyr. Durmuş toyu Türkmen halkynyň ýaşaýyşyna iň bir esas dagara diýilse-de ýalňyş bolmaz. Oňa her bir maşgala agdasy aýlap garaşýar, ihlasy we zähmetini sallamly maddi tirişdesin sarf edýär. Aslynda türkmen halky dagara tutmakda milli däplere berilen aýratyna toy tutmakda uly ihlasyny siňdirýän millet. Toy däpleri bolsa şeýle milli ýöreligleriň esasyny düzmek bilen dini garaýşlarda, gadyma ananç ygtybarlarda hem özüne jemläpdir. Wagtyň geçmegi bilen möhümligi gaçan ýa-da möhritini ötüren gadymy däp surlar ornuny täze häzirki zaman däplerine beripdir. Bu babatda köni desurlar öz gezeginne täze ýöreligler bilen sazlaşyp öz bolşly gyzgalany türkmen toýlaryny döretdi. Toy däplerini, täzeçiliklerini we döwreratlaryny daşky şertleri we ýüze çykmagy gadymy däplerin bolsa kim-kimden unutulmagy bolup geçýänem bolsa türkmen toýy her bir türkmeniň durmuşynyň iň ýatdan çykmajak we hadynadan gymmat hakyda öwrülýän wakatydyr. Onda täze şatlyk şowkunlar hem alyp barilýar. Onda tätiň şatlyk şowkun diňe bir näçe adamyň dälle, eýsem köp sanly ýakynlar degen duýgular bilen goşýar. Onda günnägoriň göwnejay asylly däpleriniň türkmen felsefesi bilen sazlaşyp bir bütünligi emele getirýändigini görmek bolýar. Onda ata-babalara çäksiz hormat duýulýar. Bu gurrun berjek videomy şulardan ibarat. Siz üçin taýýarlan gysgaçyk videom halansaňyz öýdüp umyt edýän. Eger-de videom halan bolsaňyz kanala agza bolup indiki videolarymyzdan habardar bolmagy ýatdan çykarmaň. Moda Fasonlar